Irden şum habar geldi. Yürek sancıp ağırdı. Gitti bugün sunugutun yine de bir ägirdi. Ulu avray gadandy, akyllar paýhas bile. Ömrü şatlygy besläp, gülkü paýlady ýyle. Okudy Pragyny, Kerim Gurban nepesi. Goşga öwüşgün çaýdy onuň owadan sesi. Ençe radio oýunlar, tomaşalar, çykyşlar, televizor, radioň tolkunlaryny nagyşlap, ýaýrady ulus ýyle. Dinlenilli görülli, şeýdip juma ýazmyrat, yüreklerde yer aldy. Gamly hemşat günümde gollardy atamýaly. Men hut şondan öwrendim, durmuşda taplanmaly. Bugün ol aramyzdan gidiberdi sogrulyp. Hosarsyz ýetim ýar galym ýanyp owrulyp. Razy bolun halipa. Ýadygymy ötüňsiz. Bir dilegim Allah'dan. Nur içinde yatımsız.